Covid-19'un yurtta ýokdugyny aýdýan Türkmenistanyň habar çeşmeleri hökümetiň koronawirusa garşy dünýädäki görüşi degişli inisiatiwalary barada habar bermegini dowam etdirýärler. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bolsa ýurdun içinde Covid-19 bilen bagly karantin zonalaryň ýaýbanlanýanlygyny habar berýärler. Azatlyň Liwap vilayatynyň saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmeleri Türkmenawatdaky karantinde hastalaryň köpelmegine garaşylýanlygyny habar berýärler. 25-nji maýda karantina 1,5 müň adamyň gelmegine garaşylýar. Häzir gysgaly taýýarlyk görýärler. Munyň üçin köp sanly harby çadyrlary dikýärler diýip ygtybarly yerli çeşmelerimiziň biri 14-nji maýda habar berdi. Onuň sözlerine görä häkimetler 1-nji iýundan başlap Liwap vilayatyny karantina ýapmagy planlaşdyrýarlar. Bu arada Saglygy saklaýyş ministrliginde we Liwapdaky saglygy saklaýyş edaralarynda resmi derejede maglumat alyp bolmady. Türkmenawadyň ýokunç keseller hasahanasynyň giňişliginde ýerleşýän karantin fevral aýynda koronawirusyň dünýäde güýçli depkinde ýaýrap başlan wagtynda döredilipdi. Bu ýerde saklanan adamlaryň sany we koronavirusy tasdiklanan adamlaryň sany ýeterli däl. Türkmenistanyň kronikasy neşri bu ýerde saklananlaryň azyndan 7-sinde Covid-19 keseliniň tasdiklananlygyny habar berdi. Azatlyň habarçylary bu ýerde 500 bolay adamyň saklananlygyny, olaryň köpüsiniň daşarda dikilen çadyrlarda ýerleşdirilenligini anyklapdy. 27 aprelde Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenawatdaky karantiniň birden boşap galandygyny we bu ýerde diňe 5 adamyň saklanýanlygyny habar berdi. Azatlyň Türkmenawatdaky çeşmesi häzir ýokunç keseller hasahanasynyň Covid-19 karantin zonasynda 47 adamyň saklanýanlygyny aýdýar. Karantinde 47 adam saklanýar. Uçar sürüjüler, maşinistler Istanbuldan gelen ýük getirdiler. Uçar sürüjüleri 2 ýük uçarda geldiler. 8-nji maýda Türkmenawada Istanbulyň üstü bilen Birleşen Ştatlardan Boeing 737 geldiň gelen 4 adam karantina ýerleşdirildi diýip vilayatdaky çeşmelerimiziň biri 14-nji maýda habar berdi. Onuň sözlerine görä karantinde koronawirusyň bolmagy tasdiklanan adamlar ýok, emma olaryň ýanyna hiç kim goý berilmeýär. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylary 25-nji maýdan başlap halkara reýsleriň hususan da Moskwadan, Istanbuldan we Delhi'den uçarlaryň gelip başlamagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Martyň başynda Aşgabatda gatnaýan halkara uçarlary Türkmenawada geçirilipdi. Soňra Covid-19 pandemiýasy bilen baglylykda doly ýatyrylypdy.